Assalamu alaikum, mehman tomaşçılar, edi vatandaşlar. Mawy ýaýlymyň öňünde sizi hoş gördük. Gahryman arkadamydan durmuşa geçirýän beýik işleri bugünkü türkmen halkynyň ykbalyny ýagtyrandyrýar. Ömrümizde täze bir many çaýa. Döwrümizde baky bagtyarlygy bagyşlaýar. Çünki halkymyz arkadagly, döwrümiz arkadagly, zamanamyz arkadagly. Hut şoň üçin türkmen halkymyzyň gursagynyň çogup çykan şu ajaýyp şygar üstümizdäki ilimden şöhratly şygaryny urly. Halkyň arkadagly zamanasy ýyly. Goý bu beýik şygar aýdymdyr sazlara, şöhratly wakalara, ajaýyp mukamlara urulyp aýlardan ýyllara, asyrlardan asyrlara ýaňsalsyn. Biz ýaşlara okumaga, döretmäge, işlemäge, şeýle kämil gepleşikler döredip halkymyza ýetirmäge, giň mümkinçilikler ötüp berýän gahryman arkadamyda köp sag bolsun aýdýas. Gahryman arkadamydan janynyň sag, ömrüniň uzak, döwletli işleriniň kemişe rawaşlyklary beslenmegini tüýsüremizden arzuw edýäs. Nede mehriban ilişler şeýle ýagşy arzuw umytlar bilen bolsa, biz türkmen awaz teleýaýlymyna taýýarlanyp halkymyza ýetirilýän sany ulgamyň giň mümkinçilikleriniň peýdalanyp video argatnaşlar arkaly taýýarlanýan ulgamda awaz gepleşigimizden täze sanyna başlaýas. Mehriban tomaşaçylar, gepleşigimizden bu gedek sanynyň myhmany elbetde 0500 gyýty bergimizde sizden gel goşun SMS-lary nazarda tutup elbetde biziň zekinli aýdymçymyz Atajan Kaka bilen taýýarlamagy makul bildik. Häzir bolsa Atajan biziň video argatnaşlar arkaly öz sazany ýigitleri bilen biziň jaňmyda garaşyp oturýarlar. Biz bolsa Atajan bilen video argatnaşlar arkaly baglanýas. Atajan, salamu aleykum. Gowum ýagdaýlaryňyz? Arman. Salam, hoş geldi. Bağır bolun. Öňüňde marman. Atajan, ine sany ulgamyň giň mümkinçiliklerinden peýdalanyp ulgamda awadaty gepleşigimizden bu gerek sany elbetde siz bilen taýýarlamagy makul bildik mehriban tomaşaçylarymyzdan, ýagny siziň muştaklaryňyzdan gelen SMS-lary elbetde nazarda tutup. Gaty gowalar hoş geldi. Ne bilen öz sadan ýigitlerimizden taýýarlyp görüp oturduk. Şu gepleşikde meni görmek isläp SMS ýören ileşdirmedem. Köp sawal naýdy. Atajan, onu mehriban ileşdirmeden gel goşan sawallara şeýle bir ileşmeden istek bilen ajaýyp aýdym sadaryny bir ýerine ýetirip berersiň diýen umytda. Elbetde aýdym aýdar, söhbet eder, saçalar. Hem dinleýijilerimizden gelen sawallara başardygymyza jogap berer. Ine şu sözüň başyny owa bir aýdym aýtmakda, owa saçalmakda, täze aýdymlar döretmekde. Owa baş halyp bolup duran mehriban arkadamda köp sawal naýdy. Gahryman arkadamyň jany sag, ömürde bolsun. Tutýan tutumly işlerim elmide ama rawaşlyklara beslensin. Atajan, ine aýdym sada geçmeden öňürti mehriban iýleşmeden gelip goşan şeýlere sowalymyzy size ýetirmek isleýäs. Ýerine ýetirýän işiňizden çözgüdün tapmak üçin nämeden ugralýanyňyz? İlk bilen halypalaryň bize berýän maslahatlaryndan ugralýan. Galbet ata-awalarymyzdan bize miras galan nakyllaryndan parasatly sözlerden ugralýan. Sebäbi şu sözler bize işiň dogry çözgüdün tapmana kömek edýär. Berekella. Şu aslynda Atajan, aýdym saz älemine geleniňizi özüňiz haçan duýduňyz? Elbetde aýdym saz älemine gelen magtym gahryman arkadamyň taýýarlagy netijesinde ýylyň geçirilýän türkmeniň altynary bäýatdaşygynyň çäklerine geçirilýän ýanglan diýarym telebäýatdaşygyna ilkinji ýerde sahna gadam masan pursatyny duýdum. Şol türkmeniň altynary bäýatdaşygynyň çäklerine geçirilýän ýanglan diýarym telebäýatdaşygyna haýfaýdymy ýerine ýetiripdiňiz? Türkmen halk aýdym çykdym bu ýerden halk aýdym ýerine ýetirdim. Siziň ýerine ýetirýän aýdymlaryňyzyň ilkinji dinleýijiler kimler? İlkimiz dinleýijim öz maşgaram. Hawa kakam, bagşy kakam köp sözlerine salan üstürýärdi. Ona ýaşlykdan, ýagny siziň kakaňyz, siziň aýdym aýtmakda, saz çalmakda bir ilkinji halypaňyz bolup durýarda, dogry-dämi? Hawa kakam, halypamyz. Hawa Recep Ulugyň ýolundan aýdym aýdýar. Hawa men öz saýlan ýolum, salar saryk ýolum. Siziň pikiriňizçe nädip gowy eserleri, gowy aýdym sazlary döretip bolýar? Şahyryň sözü has ýüregiňe barýan söz. Şoňa adam kompozitoriň gowy döreden eser bolsa, şo bagy şonu duýup bilse, şol duýguny berip bilse, şonu gowy eser dörýän kat pikir edýän. Saňa tebigideki näçe berlenen bolsa da ähmet çekip öýdükläriň siňdirmesen, ol deki nitmek bilen bolýar. Keme hunaryňa bolan gyzygyň söýüň kalbyňda götürüp, ýygdyrly çekilen ähmet netijesinde
o eserler üretmek hem köpülönç aydımça başardı. Umuman zähmet kişilik zekinin hem polat ýaly taplamyny emele getirip bilýär. Ýönemin üçin azal juda köp zähmet çekmeli. Diňe şonu dinleýijilen kalgyny ogaran aydymlar üretip bolýar. Atajan, gelin onna şu ýerde iýleşmediň, mehriban dinleýijilerimizin kalp arnasyňan bir näçe aydymsadary ýerine ýetirip bersen. Elbetde bu aýdyma mehriban tomoşaçylarymyzdan garaşýan bolsa gerek. Ulu höwes bilen Ona mehriban iýleşler, ulugymda owada alty gepleşimizde bilen meşhur aydymçymyz Atajan Kakaýew aydym aýdýa dinleýän diýinjalyň lezzet alan. Ovada ulanlı aynamat bilen, ovada ulanlı aynamat bilen, söýgüýme dolanlar ile. Kanatsa şuaralım uanyar bide, kanatsa şuaralım uanyar bide, aşıkman şuara yetse aynava. Aynava, aynava, canım aynava, dünyada sen benim kenim aynava. Aynava, aynava, canım aynava, dünyada sen benim kenim aynava. Ay aydın gece ödüm yıkıcı, ay aydın gece ödüm yıkıcı, karışyan sana yarım küçüdü. Ey yakma harbiyle gel kömüğüyle, yakma harbiyle gel kömüğüyle, sıkalifeyle canım aynava. Aynava, aynava, canım aynava, dünyada sen benim kenim aynava. Aynava, aynava, canım aynava, dünyada sen benim kenim aynava. Ovamın gülü sayrak bilbili, ovamın gülü sayrak bilbili, ay doğan yâre canım aynava. Kolay yöreley bağa varaley, kolay yöreley bağa varaley,
Dünyada sen menin barım aynava. Dünyada sen menin barım aynava. Aynava. Atajan yerine yetirperen ajaýyp aýdymyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Mahmal owadyňyz ilmidama belenden belende ýanglansyn. Indi bolsa gepleşiňizi elbetde Rahman illeşler Atajan sewkatdaşyk arkaly dowam edýäs. Haýsy iş bilen meşgul bolan wagtyňyz beýleki ähli zatlary ýatdan çykarýaňyz? Elbette aydym dinleyen wagtym ýa-da aydym maýdan wagtym beýleki ähli zatlary ýatdan çykarýan. Sebäbi aydym salyň zadlaýyş güýji meni özüne belli edýär. Indi bolsa mehman tomaşaçylarymyzdan şeýleräk bir sowal gelip gowuşdy. Sizde ýatdan çykmajak täsirleri galyran eserler haýsylar? Halipalarymyzdan bize miras galan Türkmen halk aydınlanmaday nuskow sağlar söýüp dinleýän. Olar her gerek dinleýände täze bir zat urunýan. Türkmen aydym tasymatymyzyň meşhur bagyşlary Awa Sakhy Jepbarowyň, awa Öýden Ýanowatyň, Uradil Ilyasowyň, awa Agmat Ýagmerowyň, Amana Naýewyň, estrasymatyndan söýüp dinleýän halipalar Özel Tekaýew, Anwer Dattanow, Gurban Umanow, Mäm Şaryf, Atabaý Çarlyýew, Kakadur Täjiňew söýüp dinleýän halipalar şolaň aýdyndan aýtmany özüň gowgurýan. Täze şol aýdynlar uludan kiçe ähli dinleýijileň kalplarına siňen aýdynlar bolup durýar. Gelin ona Atajan gepleşiňizi elbetde halipalarymyzyň dörejülüginden ajaýyp bir aýdym sadary bilen dowam edäýeli. Ulu höwes bilen Ona mehman illeşler gepleşiňizi Atajan Kakaýewiň ýerine ýetirmegine owadan aýdym sadary bilen dowam edýäs. Dinleýän jalan lezzet alan. Sen maranım şirin şeker sönülürüm odan sen maranım Boyun boyum arayın hayranlarsın halayın Kıyılık bir seven beyin odan sen maranım Boyun boyum arayın hayranlarsın halayın Ayırlık merteben beyin oğudun fin marara Toyda durumda vurdum Bana yüreğimi verdim Ovadan sen maranım Boyun boyum alaya Hayranlarsın halaya Kıymet merteben beyin Ovadan sen maranım Boyun boyum alaya Hayranlarsın halaya Kıyılık merteben beyin Ovadan fin marana Sensiz yaşmaz ay günüm Ey günü ayet ay günüm Ovadan sen maranım Boyun boyum alaya Hayranlarsın halaya
Kıyılıp merteben bir ovadan sen marana Boyun boyum alayı hayran altın halayı Kıyılıp merteben bir ovadan sen maranım Yürekteki armanım Senni kanlı dermanım Men bollum sen kurbanım Ovadan sen maranım Boyun boyum alayı hayran alsın halayı Kıyılıp merteben beyi Ovadan sen maranım Boyun boyum alayı hayran alsın halayı Kıyılıp merteben beyi Ovadan sen maranım Boyun boyum alayı hayran alsın halayı Kıyılıp merteben beyi Ovadan sen maranım Ovadan sen maranım Ovadan sen Dağıstanın bayrına Bağda savanı görsem Bahabeddin bir kulağa Dinle bavanı görsem Bahabeddin bir kulağa Dinle bavanı görsem Lağmayı arşa teştir Adı elini pastır İki zahan meteştir o Arap zamanı vurfim İki zahan meteştir o Arap zamanı vurfim Zandel zahan şeyda Munna ne olur peyda Yedi dağ yedi derya Deli dünyanı vurfim Yedi dağ yedi derya Deli dünyanı vurfim Yukarıda Hindistan'ı Arkada Türkistan'ı Evliyalar ummanı Ol Rumistan'ı vurfim Evliyalar ummanı Ol Rumistan'ı vurfim Kadir kimin çöllerde Alyat kimin körlerde Havuz kimin dağlarında Yansı yamanı vurfim Havuz kimin dağlarında Yansı yamanı vurfim Altın mulu hoş olsa Aksa didem yaş olsa İmanım yolluş olsa Barsam keveni vurfim İmanım yolluş olsa Barsam keveni vurfim Bahabeddin bir kulağa Dinle bavanı vurfim Bahabeddin bir kulağa Dinle bavanı vurfim Dinle bavanı vurfim
Atajan köp sağ bolun ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin bizi orta gepleşigimizi elbetde mehman iýleşen. Biziň gelip gowşan hatlardaky sowallarymyz bilen dowam edýäs. Siz kitap okumakly halaýaňyzmy ýa-da telefilmlere tomaşa etmekden lezzet alýaňyzmy? İkisinem gowurýan. Esasanan türkmeniň akyllar şahyrlary, awa Maksumul Pragynyň, Seýdinler Seýdiniň, Keminiň, Mätäjiň, Molla Nepesiň, Kerim Kur'an Nepesiň, Berdinler Hudaýnazarowyň, Kur'anlar Ediziň goşklaryny okuman gowurýan. Meşgur rejissörimiz Altygarlyýewiň kinofilmlerini tomaşa etmän gowurýan. Atajan, ine dörüjülük ýoluny degişe şeýlerek bir sowalymyz bar. Ýerine ýetirýän aýdymlaryňyzda edilýän tanqydy näkil kabul edýäňiz? Tankyd adama gerek kıllar. Tebebi hoş geldi tankyd arkaly adam kämilleşýär hem ösýär. Şoň üçinem dogry kabul edýän. Atajan, siz aýdym sadan başga haýsy hünär höwet etdiňiz? Egerde aýdymçy bolmadyk bolsaňyz, Dutar ustasorat meliyat çağa kam tebebi. Aw kakam ýany kömekleşemde şol. Agaçtan oy ýonyp oklo ýatanyna şu oklo alyp agaçdan dutar ýasap, film çekip birinji dutarym çekip ýasap özüm çalypdym öýde. Awa ses çykan ok diýdim kakam ýöre tögedip maňa dutar alyp berdi. Şey diýem. Awa şu dağıtlar men bagyş bolmagyma sebäp bolmagy diýip kirýän. berekellah. Şu ýerde dutar ýasamakly gowurýan ýediňiz bir şahyryň şeýlerek bir seterlerini bellemek isleýän. Ol goza senetkär baba gammaryň. Mehir ihlasyndan dören dutarym. Gaýgy hasrat singen bu zek gömüllüň ýanglansa owazy erer dutarym. Ine gepleşigimizi ajaýyp bir aýdym bilen dowam edäýeli. Ulu höwes bilen Onda mehman ileşler ajaýyp aýdym sazlar. Siz üçin ýanglanýa dinleýän jalyň lezzet alyň. Salatin moylim sallanıp geçti. Gözüme sataştı halı kurcunun hey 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 hey. Ay aklımı apardı ben ne canım. Eddeti canımda kaldı kurcunun hey. Örtü yaşlıdır geydi alı boyu zirveminler kamatı dala hey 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 ay vakti sütüreminlerli üner bala hay türküdendirdin hay gülcülüm yo Baktığına şeyda bilbil ötüşmül Ahrar men anam yara yetişmül Ay Vah derdim çok dermanı koluma düşmül Geçer evrem Çeden bili burcülüm Emradiyer girdim yarına bağına Dolum içtim piyalasını sağına Ey koydum babasına yar otuğuna
bolsam hay, ben bolsam hay, bu kulü burcuyum. Yap gidem kapısında yarı toğunda, ben bolsam Habibul Urcuy'nun mahay. Yar, yar, dur yar, yar. Gidem kapısında yarı toğuna, ben bolsam Habibul Urcuy'nun. Sabah seher sana düştün ararım, bana hoşlaş ol edime ededim. Mekan eyle duyulurmun güdürün, bana hoşlaş ol edime ededim. Kirpiklerin gülfün karşımala, gözüne bakıp güneş gördü cemalın. Şom ayrılık antamasın ikbalım, bana hoşlaş ol edime ededim. Yaşaşmasa sevin, seni yürü, aşıklardan ağlarmış ayrana. Men yüreğdeyim senden ayrana, bana hoşlaş ol edime ededim, ededim. Tek yürekte yaşanıklar yerede, mehri bilin yamanlığı yerede. Seni görüp çuval kalbim körüdü, bana hoşlaş ol edime ededim. Köyü şişme senden kanana kulur, seni bana bende yeden ardı olur. Yürek seni küser seni ardına, bana hoşlaş ol edime ededim. Yaşaşmasa sevin, seni görün, aşıklarda
Mağa hoşlaşan idim, Şaşmasa sen, seni görün, aşıklardan aranarmış ayrılık. Men nire gideyin senden ayrılık. Mağa hoşlaşan idim, Atacan, sizi durmuşda näme bagtledy? Hoş geldi durmuşda bir adam degendirip bilmek, ana men bagtly diýen zatlaryň biri. Aslında bir yerinin bagtyna golmoklugyň gözden bagta hoş geldi. Kahraman arkadamyzyň saýasynda edip watanymyzyň gün-günden beýik ötüşlere beslenmegi, şuňa özi bagtlykdan nişan. Elbetde, bagtby her bir ýyly gyrýan ýüzlerde. Bagtby kahraman arkadamyzyň saýasynda güllläp guraçýan diýarymyzyň goýunyna ýaşaýan adamlar. Hawa, bu biz. Şoň üçin biz bagtyň atdaşlary. Atajan, şu öz dörediýän aýdymlaryňyň içinde özüňize has bir ýakyn görýän, ýüregiňize ýakyn görýän aýdymyňyz haýsy? Käbämejem diýen aýdymy köplenç aýtmany özüm gowurýan. Aslında ineler barada ýazylýan aýdymlary özüm aýtmany gowurýan. Ona mümkin bolsa getmişiň şu ýerine Mehrem Käbelenmidi wasp edýän ajaýyp bir aýdymy ýerine ýetirip beräýsiňiz. Ulu höwes bilen Bagyt diýilen zadyň barlygy. Owal ahyrda çyn bolsa, biligin bagtyň daş ýardygy. Bu dünýäni ejem bolsa, çağa-çağın birden dowşuň, oýunjagyň gijenlese, menne ýok diýip çıtma gaşyň. Alyp berer ejem bolsa, toýuňda da, öýüňde de, ähli myhmanlaryň bolsa, şolaň arasynda näýle bagyt, hatda şeýle bagyt. Bu dünýede ejem bolsa, aladalar kemme ýeter. Käte ýüzüňde çaň bolsa, öz süpürler gider. Synlap göräý, ejem bolsa. Birden çaý soturkan, käseňni boýçy çommalsa, başgalara garaşmakan, gapyňydyr, ejem bolsa. Kim mana kırık birin, yüreğinden yürek birin, mehriban ecen. Yollarıma gül düşülsün, bana yalnız sen düşünürsün, mehriban ecen. Kim bana kırık birin, yüreğinden yürek birin, mehriban ecen. Yollarıma gül düşülsün, bana yalnız sen düşünürsün, mehriban ecen. Bağlan diyen söylerimde, dünya yanı gönlümde, üncü bar ecen. Ancama ecen. Kudülündün, kudüleyecek. Kudülündün, kanmadım ecek. Kudülündün, kudüleyecek. Kudülündün,
dilingden anmadım ecel. Sudan varan oğlum, tutma senin hiç kim ornun, makta vecel. Ornun dolmaynım kosarım, nunglep yakınım dost yarım, mehrevan ecel. Elin sudan varan oğlum, tutma senin hiç kim ornun, makta vecel. Ornun dolmadım kosarım, nunglep yakınım dost yarım, mehrevan ecel. Balam diyen söylerimde, dünyaya gülürümde, ünçü var ecel. Anzama ecel. Huve huve kudülümdün, kudüle ecel. Huve huve kudülümdün, kanmadım ecel. Huve huve kudülümdün, kaytalay ecel. Huve huve kudülümdün. Kanmadım ecel. Kaytalayacağım. Atacan, inni gepleşimizi öz dörücülük toparmaz bilen tayyarlan zekin sorgularının varat bolan sahipamız bilen dowam edýäs. Bu sahipamyzdaki ilkinji sowalymyzy biz size ýetirýäs. 6 bilen 7lik san belginiň arasyna haýsy belgini goýsaň 6-dan kän 7-den hem az bolýar. 6'dan akän 7'den az bolýar. Hawa. 6 bilen 7lik san belginiň arasyna haýsy belgini goýsaň? We belgi diýdiň, otur goýsaň bolaýmasynça? Elbette, jogabyňyz dogry. Bu otur belgisi. Biz indik sowalymyzy size ýetirýäs. Näme hiç wagt, hiç saat bolmaýar? Näme çöp başymylamaýar diýe sebäpsiz bolaýmasa? Elbette, sebäpsiz, maksatsız hiç saat bolmaýany biziň jogabymyz Atajan o däl. Maksatsız ýa-da sebäpsiz. Şol ikisinden birim ka diýjek bolýanna. Ýöne azyk pikirlensem häzir. Bolýar, gelinmezse kömek edeýin. Bu sowalymyň jogabynyň ilkinji harpy A, ýagny Arsana da var, sizde de var, aýdýan aýdymyňyzda da var. Näme diýip pikir edýäňiz belki? Näme bolup biler siziň pikiriňizçe? Aýdýan aýdymda da var. Arsanna da var, aýdymda da var. Artyk da böpada da var. Mende de var. Atmy, atdyr da. Ähli atda at bolýar da şeýle. Elbette, bu sowalyň dogry jogaby bu at. Her bir zadyň ady bolýar. Jogabymyz dogry. Berekellah. Biz indik sowalymyzy size ýetirýäs. Deňizde nähili daşlar hiç wagt tap bolmaýar. Tap bolmaýan daşmy deňizden. Mermer daşlar, altyn daşlar, jowahir daşlar, mehek daş. Mehek daş olaýmasyn? Yo, mermer daşlaryň bolup bilýär deňiziň içinde. Dağın daşı.
dağdaşları. Jogaba biraz goýlaýaňyz ýöne deňiň içinde dağdaşlaram bolup bilýär. Dağdan gaçan daşlar bolup bilýärem sarşyn. Ol dağın üstünde däle o deňizde däle dağın üstünde daş. Yok Atajan, siz bu sowalyň dogry jogabyny bilmegi başarmadyňyz. Bu sowalyň dogry jogaby deňizde gugur daşlar bolmaýar. Sebäbi suwda gugur daş hiç wagt bolmaýar. Wi gugur daşlar diýsene. Indik sowalymy da geçýär. Atajan, siz ýetirýär sowalymy gyzyk bolsa 7 sany doganyň kersi öýde bir işe gumra bolup otyr. Birinji dogany kitap okuýar, ikincisi nahar bişirip otyr. Üçüncüsi kuş toýnaýar. A dördüncüsi bolsa gap gaşlary uýar. Beşincisi gullere suw berýär. Altıncı dogany öýleri aratsaraýar. Eýsem bolsa 7-nji dogany näme işläp otyr siň pikiriňizçe? Aýdym oturan olaymy? Yok, aýdym aýdan ok. Yeni bir ýol ýatdy diýäs. Birinji dogany kitap okuýar. İkinci dogany bolsa nahar bişirip otyr. Üçüncü dogany bolsa kuş toýnaýar. Dördüncü dogany bolsa gap gaşlary uýar. Beşinci dogany bolsa gullere suw berýär. Altıncı dogany öýleri aratsaraýar. Indi şeýerde 7-nji dogan näme işleýär? Onda solan ağarmasyny berip duranlarda. Elbetde şu dogany beýleklen ağarmasyny berip otyr. Erkem nahar bişirýäne kömekleşýändir. Yok Atajan. Nahary ikinji doganyň özi bişirýär. Kömekleşýär diýäňiz goýlaýaňyz sowalymyň jogabyna ýöne nahary diňe bir dogany bişirýär. Bir dogan gap gaşýan bolsa. Bir doganım gullere suw berip duran bolsa. Hawa. Wi üçüncü doganyň kuş toýnaýar. Şeýlemi? Sebäbi kuş ikadam mal oýnaýar, şoňa ünsvermendirin ýaňa. Elbetde jogabyňyz dogry. 7-nji dogan 3-nji dogany bilen bileje kuş toýnaýar. Biz indik sowalymyzy seýtirýäs, ýa-ni sowalymyzy bilmegi siz başardyňyz. Adamlar şo zady işlesin diýip ýörüýte gurup taýinlap goýýarlar. Ýöne işlän wagty bolsa dessine onu öçürýärler. Şo zat näme bolup biler siziň pikiriňizçe? Peç mi? Yok, Atajan. Bu peşler. Ukudan oýarmak üçin gygyrýan sagat mı? Elbette ukudan oýarmak üçin gygyrýan sagat. Bu jogaby bilmegi başardyňyz. Indi bolsa Atajan gepleşigimizi mümkin bolsa şeýle bir şahanat pursatlarda bir ajaýyp aýdym bilen joşum aýdym bilen dowam edäýsek. Ulu hewes bilen. Onda mehman iýleşler, edi tomoşaçylar gepleşigimizde biziň sekirli estrada ýyldymyz Atajan Qaraqaýew aýdym aýdýar. Dinläňdiňiz alan, lezzet alan. Asmanla yıldızlan bir bolayın Depende yanlara ve dururum yani Bir kibarın bana navarın düşer Sonra şöyle fanı ve gülerim yani Bir kibarın bana navarın düşer Sonra şöyle fanı ve gülerim yani
Atajan, ine biziň gepleşigimizde berilen wagtam ahyrlap barýar. Gepleşigimizde gatnaşyp beren gyzykly gurunlygyňyz üçin, ýerine ýetirip beren owadan aýdym sağlaryňyz üçin size köp sag bolsun aýdýas. Mahmal owadyňyz Ermedama gahrman arkadagly ýurdumyzda belende ýanglansyn. Sag bolun, hoş gelýän gepleşigine çağıranyňyz üçin. Diýsen gyzykly gepleşik boldy. Fursatdan peýdarlanyp bizi bagda taýyarlyp barýan medeniýetimizin sunumydymyzyň hak kowandary baş galypamyz gahrman arkadagymyzda köp sag bolsun aýdýan. Gahrman arkadagymyzyň durmuşa geçirýän beýik işleri Elmedama rowaşlyklary beslensin. Ine mehman tomaşaçylar, edip atannaşlar, şonuň bilen uluganda owada gepleşigimiziň bu edek sanyny geçirip gutarýas. Berkarar elimde edip ýurdumda bir soparda taýýar kırınsa aşlar. Eýle agdy berlik ýurda awatlyk baky nesip etsin, mehrem ýerleşler. İlim üçün ıhlasyny gaýgyrmaz. Şu topragyň halaldygyny dadarlar. Ak yürekden hyzmat edip atana saglykda görşeliň edip adamlar. Bize şeýle işretli zamanan peşkeş beren Türkmen medeniýetiniň, Türkmen sunugatynyň hak howannary, gahrman arkadamyda köp sag bolsun aýdýas. Gahrman arkadamydyň janynyň sag, ömrüniň uzak döwletli işlerini hemişe rawaz almagyny tüýsüregimizden ardyp ödýäs. Yine de yaylımda görüşýänçek hoş, sag bolun. Baydalma, oğulhanan qaydanma. Parafatly, arkadagly, hem ağlı bir halkam var. Ayırlı baydalma, oğulhanan qaydanma. Parafatly, arkadagly, hem ağlı bir halkam var. Türkmenistanım menin, idi vatanım menin. İdiz arkadagly, mehreban yurdum menin, Türkmenistanım menin, İdiz vatanım menin, İdiz arkadagly, mehreban yurdum menin. Ey mehreban vatanımsın, ardı beyle yetenimsin. Parafatlı, arkadagly, hem ağlı bir halkım var. Ey mehreban vatanımsın, ardı beyle yetenimsin. Parafatlı, arkadagly, hem ağlı bir halkım var. Türkmenistanım menin, idi vatanım menin, İdiz arkadagly, mehreban yurdum menin, Türkmenistanım menin, İdiz vatanım menin, İdiz arkadagly, mehreban yurdum menin. Halkın arkadagly, halkın arkadagly, halkın arkadagly, gamana fin. Halkın arkadagly, halkın arkadagly, halkın arkadagly, gamana fin. Türkmenistanım menin, İdiz vatanım menin, İdiz arkadagly, mehreban yurdum menin, Türkmenistanım menin, İdiz vatanım menin, İdiz arkadagly,
mehriban yurdum meni. Halkın arka dağlı, halkın arka dağlı, halkın arka dağlı. Zamana fey, halkın arka dağlı, halkın arka dağlı, halkın arka dağlı. Zamana fey.